Türkmenistanda VPN tezimlerine karşı alınıp barlayan görüş täzeden işçiňleşýär. Türkmenistanda häkimetler 17 ýanwardan başlap VPN tezimlerinin işini baglap başlady. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 20 ýanwarda habar berdi. Yerli ýaşaýjylar Türkmenistanyň petekli sosial ulgamlara, messengerlere ýa-da petekli maglumat saytlaryna girenne bu tezimleriň hyzmatlarynyň peýdalanýardy. Neşriň maglumatyna görä ulanyjy haçyny VPN tezimini telefonyna işeden ýagdaýyna telefonyna internet aragatnaşygy ýetýär we täze sim kart gözlemeli bolýar. Maglumatda aýdylmagyna görä Google Play adly tezim dukany häzirki wagtda Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna elýeterli däl. Olar petekli saytlara girmek üçin Google Play'den derur bolan VPN tezimlerini indirip olary girip bilýärdiler. Köp sany düzgün bozmalardan soň häzirlikçe tasdiklanylmadyk maglumatlara görä adamy söhbetdeşlik üçin Milli Howpsuzlyk Ministrligine hem çagyryp bilýärler diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Neşir VPN tezimleri boyunca girizilýän täze çäklendirmeleriň anyk sebäpleriniň nämelimligini aýdýar. Türkmenistan internet giňişligini häli şimdi çäklendirmeleri girizip durýar. Barıp ýanwar aýynyň başyna Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy Türkmenistana soňky bir aý bäri, ýagny dekabr aýynyň dowamynda internetiň tezliginiň juda pes bolanyny hemde VPN tezimleriniň elýeterli bolmanlygyny habar berdi. Eýen bir aýdan gowrak wagt bäri internet aragatnaşygynyň ýagdaýy gaty yaramaz. VPN hyzmatlarynyň peýdalanmak mümkin näl diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy şonu gurrun berdi. Onuň altynasy öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň işgäriniň sözlerine salgylanyp gurrun bermegine görä bu internet çäklendirmeleri ilatyň döwlete dahylsyz çeşmelerden maglumat edinmek mümkinçiliklerini çäklendirmek üçin ýürüt edilýär. Noýabryň aýagyna Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty ýurtda häkimetleriň garaşsyz habar serişdeleriniň internet sahypalaryna tesbir galdyrýan daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň yurt içindäki dogan garandaşlaryny gurrundeşlige çagyryp başlandygyny habar berdi. Halkara hukuk goraýjy toparlaryň ýyllyk hasabatlaryna Türkmenistanda internetiň döwlet tarapyndan ýeti çäklendirilýänligi tanqid edilýär. Türkmenistanda Facebook, Twitter, Vkontakte we Odnoklassniki ýaly dünýä meşhur sosial saytlar şeýle-de WhatsApp, Telegram, WeChat we şuňa meňzeş tezimler petekli bolmagyna galýar. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň we Türkmenistan barada obyektiv habarlar çap edýän beýleki garaşsyz neşirleriň web saytlary ýurt içine petekli bolmagyna galýar. Şu günler Azatlyk radiosy Türkmen hökümetine interneti çäklendirmekde ýakyndan ýardam berýän daşary ýurt kampaniýasy barada maglumat taýýarlaýar. Bu maglumat gysga wagtyň içinde okuýjylara we dinleýijilere ýetirilýär.